Şanly senen hurmatyna gurulýan dabaralan çäklerini Türkmen Dünyasy gazetiniň redaksiýasynyň Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşigi we Tebigat Guramak Jemgyýeti bilen bilelikde elan edilen Dünýä akıllary türkmen danasy hemde reň gulaçar türkmen ýaýla saatly dörejlik bäsleşiklarynyň şeýle hem edebiýat we sunugat gazetiniň redaksiýasy bilen Türkmenistanyň kärdeşleri arkalaşyklarynyň milli merkezi bilen bilelikde elan edilen onuň aly jenaby Magtymul Pragatly dörejlik bäsleşiginiň jemleri jemlenildi. Bätleşiň ýeňjilerine sylamak dabarasy hasam ähmiýetli boldugy ol ýaty galjy pursatlary betlendi. Bätleşikde ýeňiş gazananlara ýürüti diplomlar, hormat gatlary, hormatly prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Pekin paýhasymany Magtymul Praga ýylyna akyllar şahyryň baý edebi mirasyna düýpli öwrenmek, çeper dörejlik bilen meşgullanýan ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen çeper dörejlige gol beren ýaşlaryň arasynda dürli bätleşikler gurulmagy, türkmen halkynyň baý edebi mirasyna söýgü döretmekde, ony giňden wagt etmekde hemde täze dekinleri ýüze çykarmakda ähmiýetliler.